Men häzir muny Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar. Sapar aga salowaleýkim size-de. Waleýkim Halmyrat aga gowumysyň? Ildeşler salowmaleýkim. Buýur Halmyrat aga. Ikimiziň indi öňe bilelikde efir geçirmänimiz birentek wagt boldy. Bu Sapar aga şonuň üçin meseleler kän etmeli gürrüň ýöne esasy problema şu mahal Türkmenistanda we regionda daş töweregimizde Indi şol döreýän problema suw meselesi bolup dur. Ony biz eýýäm öz gepleşiklerimizde, indi düýnki siziň çykyşyňyzam hasaba alsak eýýäm üç gezek gürledik-dä şu barada. Ýeňilräk formada bir giňişleýin aýtman bir informasiýa hökmünde aýtdyk-da. Indi men şu temany şu gün siz bilen bir giňişräk seretmekçi bolýan. Birinji sebäbi ol şol ýaňky aýdyşym ýaly Ýurdumyz indi katastrofaň öňünde dur Türkmenistan suw sebäpli. Hawa. Ikinjiden bolup duran ýagdaýlardan çykalga nämede boljak. Üçünjiden indi bi suw meseläni syýasata öwürdiler. Dünýäde diýip aýtsagam boljak. Diýmek syýasata öwrülen zat problema öwrülýär-de. Indi şulardan biz nähili akylly-başly bir netije çykaryp bileris ýa biz ýol tapyp bileris? Indi şu meselede Sapar aga seň bilim derejäň oba hojalykçy hökmünde hem-de bir topar zatlar şol ýurduň içini daşyny ozalam şu işler bilen meşgullanaňsoň senden giňişräk söhbetdeşlik etmegi ýüregime düwdüm. Şonuň üçin birinji aýtjak zadym, Sapar aga, ol Owganystandaky hereketler ol belli, görnüp dur, etjeklerem, edip otyrlaram. Hawa, indiki ýyla bizde näme suw galjakmy, ýokmy, Amyderýa akjakmy ýa gurajakmy, olam uly problema, diýmek, o ýapylsa, diýmek, bulaň bi 1200 kilometr Garagum kanalam gurap galmaly. Eger Amyderýaň öňi ýapylsa, indi ol harçlanan ýaňky türkmen köli diýip harçlanan bäş-alty milliard pul ýere sowrulan köl olam gurap galmaly. Soňra bu millet ilat nädip ýaşamaly ýa nädip eklenmeli? Ine şu meseleler bolup dur. Munuň üstüne ýene-de bir problema goşuldy, onam aýdaýyn Sapar aga size informasiýa hökmünde. Men internetde birki ýerde okadym. Orsýet Federasiýasy Kaspi deňzinde öz deňiz serheti boýunça damba gurmakçy bolýar. Şo damba gurulsa, meselem, şol ýaňky näme bi, olaň öz aýdyşyna görä, şol Ýüpek ýolunyň manysynda aragatnaşyk gowy boljak-da, göni Gazagystana ýük gatnadyljakmy, Kawkazdanmy, Ýewropadanmy, ine şular ýaly maksat bilen ýa-da. Ýöne ol aňyrdan Wolga derýasyndan, beýleki Terek derýasyndan, aňyrdan bärden beýleki goşulýan derýalardan gelýän süýji suw onda Orsýet tarapynyň deňiz tarapyny süýji suwa öwürmegi mümkin. Bu damba gurulsa, diýmek, bagyşlaň, men öçürmändim. Hawa, ikinji tarapdan ýeme bar-da, Sapar aga, aýdylmaly zat ýene-de şol damba gurulsa, Kaspi deňziniň ýemesi mukdary aşak çökjek-de, derejesi. Aşak çökse, diýmek, bi Şu mahalky gurlan ýeme bar, Türkmenistanda gurlan täze port, oňa-da näçe milliard harçlandy-da. O portdan deňziň suwy ol ýenem üç-dört kilometr aňryk gitjekdi. Port gury ýerde galjak, Aral deňziniňki ýaly. Ine, bu howpam bar. Beýleki howplaram bar. Onda geliň şu tema ýaňky düýn bir topar sorag berdi. Adamlaram men pikir edýän düşünip başlady-da. Indi biz gaty uly katastrofaň öňünde durus ýa gyrasynda durus ýa içine girdik. Çykalgasy nämede bor Sapar aga? Neme? Halmyrat aga men häzir şu nemeden başlaýyn. Ine şu kanal neme proýekti 19-njy ýyl teklip edilýär, berilýär. Proýekte ICOM IACOM diýip Amerikan firmasy proýektirdi edýär. O proýektiň diňe proýektiň bahasy 3 million 600 müň dollar. O finansirdi edýän Amerikan ösüş bir agensi diýýär, nemesi amerikanlar proýekt maliýeleşdirýärler. Proýekti şolar edip neme edip maliýeleşdiripdirler, ýöne şu işem amerikanlar mal neme edýändirler, finansirde edýänmikan diýende. O bu howanyň akyly bilen neme däl, ine bu nemesi şo taýdan gelýär. Özem ne Muny 150 metr agza eken, 85 metr aşaga gele. 150 metr agzy, 85 metr aşaga ekeni. Bizler mana bu gün böre geldik. Muny mahsulam ýok eken, mahsuldan tap bilmedik, gepleşjekdik. Muny her şirket gudretyna ýaraşa bölüp-bölüp metr murabba edip berýär ekenler. Metr murabba edip alyp berdi, alyp Türkmen mana Kerim firmalar Döwdagy gelip işlet. Kerim Hajy Tazara tokaýly gaýry gelipdir. Iki sany eskawator bile dört dam trek getirip 40 metr ýer alypdyr, uzynlygyna 40 metr. 30-40 sany türkmen nemeler o işläp ýörler eýýäm haçan gutarjagy belli däl. Ýöne kanaly alanlaryna ine şu taýy Täjigistan Halmyrat. Aha. Ine de kanaly şu taýdan Gunduz diýen ýerden alýarlar da. Kanalyň ady Guştepe, Guştepe diýilýär. O bu neme proýekt nemeleriniň käbir ýerlerini okap gördüm. Ýolda bir ýerlerde elektrostansiýa da adam etjekler. Ony etmek üçin hem e, suw howdanlary zatlary bolmaly. E, neme özüm beýikden aýdýar-da, şu taý bilen şu taýyň arasy bir 150 metr tapawudy bar-da, ýaňky Peslige gaýdýar-da, ýok. Peslige gaýdýan nemeden. Özem Özbegistandan hem ýokarda Ne Täjigistan edil ýaňky Täjigistanyň özem neme Amy derýa elmydama serhet bolup gelýär-de Täjigistan bilen Owganystan, ne bärde-de Özbegistan bilen Owganystan, Türkmenistan bilen Owganystan da. O bu ýaňky özbeklere de erbet täsir etmeli. Ýaňky suw gelende de iň soňy şu ýaňky Pamir dagynda suwlar kändir elbetde. Welin ony o taýykdan getirmek ol geologiýaň nemesi bilmedim. Ýaňky Pamir daglary bar-da. Ýene-de Owganystanyň bir ýerinden geçmeli bolýar. Ol bu zatlar uly araşdyrma, nemetme işleri bar. Ony edil şu wagt plan zat edip bolar, näme edip bolar diýmek kyn. Onda da suwy saňa berjek neme ýok. Ýöne Owganystanyň buny etmesi Owganystan üçin ýaňky taryhyndaky iň uly ýalňyşlyk bor. Şu günlere çenli Owganystany hiç bir döwlet urşup alyp bölüp bilmedi. Ýöne şu kanal Owganystany böler. Gitjek ýerlerem ýok. Ýa Owganystan türki döwletleriň arasyna goşulyşyp gider. Bolmasa-da bölüner. Sebäbi net Täjik bilen Owganystan serhedinde täjikler, Özbegistan bilen Owganystan nemesinde özbekler, Türkmenistan serhedi bilen nemesinde türkmenler ýaşaýar-da. Şu güne çenli ne türkmen, ne täjik, ne özbek bir ýaňky Owganystana ullakan milletimiz, halkymyzyň ýarysy şo taýda diýip bir uly pretenziýa bildirmedi-de. Tam goňşuçylyk kömegini, doganlyk kömegini etdiler. Ol ýöne bundan soň ýagdaý syýasatçylara bagly üýtgemeli bor. Ýöne Türkmenistan üçin, Özbegistan üçin hem katastrofa. Bu zatlar üçin uruş edilýändir. Şuny edenleriniň proýektiň esas mazmunam şodur. Şo taýda ýaňky ataş ýakmak, ot ýakmakda. Özem ne gidilen realak neme de däl, Amerikanlaryň özleri finansir edýär. Ana firmaň ady bar, nemesi bar. Ne uly oýunlar şeýdip oýnalýar. Bolmasa o, o taýdan hem özleri çykýan ýalak edýärler. Şu wagt çykyp gaýdyp bunu Türkiýäni hem içine sokýarlar. Aeroporty. Halkara aeroportyny gorar ýalak zat diýip, NATO-nyň nemesi diýip. Uly oýunlar şeýleräk oýnalýar. Ýöne bu zatlaryň çözgüdi gepleşilip, gürleşilip tapylar. Sebäbi kanalyň ini 85 metr diýýär-de. Ol ýaňky Amyderýaň suwunyň dörtden üç böleginden alarlar. Ondan hem kän bolmasa. Özem Sakadan şu Täjigistandan näme girýän ýerinden alýar-da, indi gördüň Hawa. Ana. O biziňkileň hem ýa ne güýji bar. O ne syýasy güýji bar. Ne esgeri güýji bar. Ne-de bilgisi bar, ne-de akyly bar. Hiç zady ýok-da. Şulara ýöne pretenziýa-da bildirip bilmeýärler. Yani telewizorda zatda aýdybam bilenoklar. Näme? Özem 19 ýyldan bäri bar. 2,5 ýyl. Proýekt teklip edileni 19 ýyl ýa. Ýani Türkmenistan ýeke ol ýerasty nemelerini satanoklar, bular ähli satyp bolýan zadyň baryny satdylar. Özem e, Owganystana da ne doganlyk kömegi näme diýip bugdaýyny çenli şo taýda şap ýörler-de. Dökünde çenli. O elektrigi mugt berýärler. A mugt diýen ýalak berýärler-de. Ne gaty gynançly neme ýagdaý. Muny Sapar aga halkara kanunlaryň çäginde çözüp boljak mesele däl, sebäp ol derýa onuň öz ýurdunyň içinden geçýär-de, men şeýle diýip düşünýän. Ýok, serhet, oň näme Amyderýa edil ýaňky serhediň o tarapynda Owganystan, bu tarapynda Täjigistan ýa-da bu tarapynda Özbegistan, aňyr tarapynda näme serhet bolup geçýär-de Amyderýa. Serhet bolup gelýär, bir tarapy. Onuň territoriýasynda boldugy däl-de ol. Ýöne onça zady almaga oňa halkara kanunlar rugsat berýärmikä? Ýa näme üçin şu meselede Özbegistan dymyp otyr şu güne çenli? Bilen problem. Dymýarmy, dymanokmy biz onçasyny Halmyrat aga bilemzok biz Özbegistany yzarlap ýören. Ýok, indi göremzok. Eşitmedik ýöne bize eşitmedik de. Açyk metbugatda bar bolsa bir zatlar çykardy bizem eşitdik biri borduk ýöne ýok. Eşidemzok. Owo, eşidemzok. Sebäp Özbegistanyň halky Türkmenistanyňkydan pesinden bir 6 esse köp. Ýok, ol şeýle bolyn, olar diňe Özbek neme Amyderýa bagly däldi. Ol Syrderýa bar, başga derýalar bar, olaryň suw nemeleri, mümkinçilikleri edil Türkmenistanyňky ýalak däldi. Dogry. Olaryň Türkmenistan üçin bu gaty kritiski. Indi çykalga nämede şu ýagdaýda Sapar? Bu çykalga ýok. Näme diýip ol hem her bir ýagdaýdan çykyp bolýan däldir Halmyrat. O ha bunu etdirmeli däl. O Türkmenistanyň ne milli howpsuzlyk diýip bir edarasy bardyr. O daşyndan hem içinden gelýän beladan goramak üçin. Ýa öň görmek üçin, öňünden çäresini görmek üçin. Razwedkasy, kontrrazwedkasy, göri läher bir topar zatlar bardyr. O näme işläpdirler? Ya bu, bu zatlar üçin näme normal nemede uç bolýar. Hawa. Ýa. Sen ýok bolup gidýäň ýa-da sen Türkmenistan terk edip gidip bilmersiň. Suw bolmasa o taýda ýaşaýyş ýok. O başga istoçnikler ol ýaňky nemäň Türkmenistanyň şu Amyderýa bakan suw ýetenokdy. Bu ýok bolsa ondan nägilek bor? Göz öňüne getirip göräýiň. Ýok, göz öňüne getirilen ýaly Sapar aga bir ozal problemasyz ýaşapdyr. Meň öz dogduk şäherim bar Gyzylarbat. Şolam-a ine ýemeden togsanynjy ýyldan bäri doly kanalyň suwuna geçdi. Sebäp ol dag. gelýän çeşmäň suwy ilatyň bäşden birine-de ýetenokdy şol döwür. Diýmek, ertir şol kanalyň suwy kesildi, olar näme içmeli? Indi men diňe bir şäheriň bilýän ýerim, öz belet ýerimi aýdýan. Ol şeýle bolupdy. Galan oba ýerleri näme etmelikä? Gaty ullakan katastrofa Sapar aga. Gaty uly, gaty uly. Ýöne möne-de däl. Ýöne Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýynda mesele çözjek adamlary ýok, mesele çözjek gurluşlaram ýok, guramalaram ýok, ýagdaýlaram ýok-da. Türkmenistan doly dargady. Ýok hasabynda-da, ýöne territoriýasy bolansoň demet bölür-de. Bolmasa dünýä banky, IMF zadam hemmeje silip zyňypdyrlar-da. Şu ýaňky eýläk-beýläk pul geçirip bermeýän ýörenlerem şondan. Hawa. Western Union hemmeje ýüze urdular Türkmenistan. O Western Union o neme ol ýaňky pul böldürilýän edara ol. Ol ol bir bank sistemasy ýa neme däl-de. Ýöne Türkmenistan üçin şo-da bank ýalak bir zat bolup görünýär-de. Türkmenistanyň ykdysadyýeti ýaňky kaýyt daşy diýilýär-de türkmençe. Ýaňky el altyndan işleýär. Ýaňky ofitsialny bankyň, merkezi bankyň üstünden işlän ykdysadyýetimiz ýok Türkmenistanyň. Bu gaty geňdir. Jüwden işleýärler, elden. Ähli ykdysadyýetiň üçden iki bölegi. Nagt ýaňky keş sen maňa men saňa bankyň üstünden aýlanýan zat ýok, döwlet ýok. Bu döwletiň ýaňky e, ykdysady sistemasy, bank sistemasy işlemese, o taýda ticaret bolanok. Şu gadym döwürdäki ýalak elden işleýär-de, ýaňky bazarda. Ne şo derejä ýetirdiler. O ne gözel döwlet. Gaty geňdir Halmyrat. Bunu e, yani, adamyň edip biljek zat däl-de şularyň edýän zatlary. O da öz watanyňa edip boljak zat däl. O dönüklük zat diýä bolun bular ýöne o zatlardan hem aňyrda. Adyny hem oýur ýalak däl-de bularyň edýän zadyny. Ne şo taýda suw bolmasa halk göçmeli, göç etmeli. Suwsuz ýaşap bilenok al. Ha, entek e, kanal e, geçir neme salynyp gutarylan däldir, salynyp böde şu wagt. Ol ýarym ýyldan boljakmy, bir ýyldan boljakmy? Özüm e, udarnym tempim işleýärler. Hawa, aýtdylar. Hawa, 40-50 firma, hawa. Özüm ne urşak bolsaňam öz soýdaşlaň, öz türkmeniň, öz özbegiň, öz täjigiň bilen uruşmaly. Ne edilýän oýunlary görýäňmi? O özüm ne açyk. Amerikan firmasy Amerika finansir edýär. Şo taýdan çykýan ýalak bolýar, ýöne bombany goýup gidýärler-de, minany. Ine Halmyrat adam ölmese nämeleri görýär? Diýmek, indiki ýyla çenli olarda entäk wagt bar-da, kanalyň entäk açmakalar, nähilem bolsa, belki şol sebitdäki döwletleriň ählisi bileleşip şu mesele barada bir gyssagly ýagdaýda maslahat geçirmelimikä diýýän. O gerekmejek ýerde bir Nazarbaýew inisiatiwa alyp, aý Ýewraziýany döretmeli, näme etmeli, zat diýip ýördi. A näme şu günki günde ýene seň goňşy döwletleň hany suwsuz öljek bolup dur-da, katastrofanyň öňünde dur. Seň Aral deňziňem o taýda halas boljak zady ýok. Olam gurap gutaryp barýar. Diýmek, Kaspi deňzem gurajak, Amyderýa ýapylsa, kanal. Kaspi entäkler gurasy ýok, welin ýöne ýaňky guramanda-da men Kaspi deňzini hemmejesini ýaňky ulanylýan suwa öwürýänçäň. Ullakan çykdajy. Men şony sorajak boldum-da senden Sapar aga, ine görýäňmi, Ysraýylyň emesinde bar-da. Ol Ysraýylyň hemme ýerini deme tejribesi bolanda da Halmyrat ýaňky halkyň sany bardyr. Ýaňky Ysraýyl hem hemmejesini bir opressionny suwdan neme ulanyp bilenok, sebäbi başga çeşmelerem bar-da. Onuň ýaňky kölleri bar, ýene nemeleri bar. Ol ýaňky suw diýilýän zat ne sen oprisnit edeňde Amyderýany göz öňüne getirip bilýäňmi? Ne o şo Amyderýa bakan suw ýetmeýär. Ne şoň ullugyndan sen suw oprisnit etmeli. O dereje boljak zatmy? Ol gaty kän deme. Ol Nyýazowam ol Etrek derýasy diýdi, beýleki diýdi, hemmejigini ozal öz döwründe Eýrana beripdir satyp. Ony ony näme üçin berende hiç ýerde Ýok, hiç kim soranagam, jogabam olaram hasabatam berenak. Gitdi, satyldy, ana gurap ýatyr. Neme Halmyrat aga, neme biziň türkmenimiziň bir ýaňky akylly huşly adamlary barada aýdýan-da men. Men plan kes ýa plan kes diýýän adamlaryň nemesinde şu düýp problemalar bar-da. Şo barada hiç wagt ýa beýinleri alanok ýa-da düşünenoklar ýa-da bilgeşin edýärler-de. Haýsy haýsy bolanda-da ortada pikir ýok-da. Şo mesele orta-da galanok, gündeme çykanok-da. Bir poweska dnýa diýip bir gündeme çykarylýar-da. Onuň sagyndan solundan maslahatlaşyp bir çözüm gözlenýär. Ýöne kiçki zatlary çişirip, hawa bir ullakan, ýa dag agdaran ýalak edip neme etişip börler. Ony başarýarlar. Ýöne düýpli problemalar bar-da. Şony neme teýik geçýärler ýa. Ol bilýardda uraňda swoý diýilýär. Hawa, swoý çujoý. Hawa, şeýdip geçýär-de. Ol ne türkmeniň men şu ýa intellektual gatlagyna diýen neme diýende, ýüzlenýände. Eger eger men entäk biziň türkmen milletimiziň 30 ýyl yzarlap ýörün-de. Düýpli meseläni orta atan türkmeni göremok men. Eşdemok. Ýa biz ker ýa kör. Ha, meseleler kän gozgaýarlar. Ýani öz tenine golaýrak ýa-da şoňa meňzeşräk gidijek nemeler. Onu çişirip hem neme edip bilýärler. Ýöne ne düýpli meseleler bar da. Ya syýasy reforma ýalak, şu bolmasa bolmaýandygyny, bolmasa ne şu güne gelýändigini. Men 30 ýyl mundan öňem aýdýan. Şu gelýär, şu bolýar. Gitjek ýeriňiz ýok. O bize alaka samsyk diýerdiler. Kellesi işlänok bu ýa-da. Buluň maksady başga zat. Geňdir, ne biziň jemgyýetimiz çüýräpdir Halmyrat. Gynansagam o ýaňky el diplomly, diplomsyz diplomlam çüýräp bolýar-da. Ol ýa ýaňky jehalet diýilýän zat diňe bir sowatsyz neme adama diýilýän däldir. Ýaňky sowatsyz adamlaram bir hemme ýerde bolýandyr. Ol bir neme adam däldir. Ýöne şolaňam ýaňky düşünjeleri bir ýaňky aňyrdan gelýän medeni nemeleri bardyr. Ýöne eli diplomly biziň uniwersitetlerimiz jehalet fabrikasyna öwrülende olar has howply. Eli diplomly, çala bilimli, ýarym bilimli, ýöne bilimli görkezip neme diýýän, gün görýän adamlar has sowat neme howply jemgyýet üçin. Ine şolaň nemesi bilen. Garagumuň ortasynda köl gurulýandyr. Şol adamlaň nemesi bilen. Padaçasy bilendir ýa-da töwellasy bilendir. Razylygy bilendir. Ýa-da razylygy bilendir. Ýa neme-de şu olimpiadasy hem şodur. Aýwazadaky nemeler hem şodur. Salynýan oteller hem şodur. Ýaňky Türkmen döwlet uniwersitetiniň ýa-da oba hojalyk institutynyň uçurymlarynyň neme diýen nemeleri şolar. Ýok, samsyklygyň bir aňry çet, aňry başy da. Ol samsyklyk däl, nadanlyk. Ol ýöne nadanlygam däl. Ol Myhman gelmeýän şähere, 30 ýyllap gelmeýän şähere o taýda 50 sany otel gurmak nämä gerek? Kim üçin gurulýar? Ýok, näme sen nämäňem ýapyk, aeroportyň ýapyk, aeroport gurýaň. Hawa, ene 2,5 milliardlyk aeroportyňam boş haňlap dur. Oň çykdajysy näçe ony saklajak bolsaň? Özem adam uçanok. Ýene-de aeroport salýas diýip neme edip ýörler Kerkiden bir ýerden. Kerkide gurdular hawa. O hiç ýeri hiç zadyň uçmasa. Bulaň edip ýören zadyny Halmyrat meňe akylym alanok. Bilmedim. Ýa biz Marsdan gelen ýalak bir üýtgeşik deme. Ol şulara düşer ýalak däl. O adam diýseň ne iki sany gözüm bar. Aýagy bar. Aýdym aýdyp bilýän. Käbirleri. Indi şu dörän ýagdaýda biz e, halk bolup nähili hereket etmeli, nähili çykalga gözlemeli Sapar Bu çykalga hökümeti täzelemeli. Onuň täzelenjegine hiç nemesi ýok. Ony hökman täzeläýmeli. Nähili çalt neme edip bilse, nähili parahatçylyk ýoly bilen edilse, bulaň islänine, islemänine, oň garşylygyna, gyýyklygyna nemesine seredilmeli däldir. Buny çürt kesik bulaň hemme zady ortada-da. Hemme zat ortada. Bunu ýygşyrar ýalak zatlaram ýok, ýygşyrjak bolubam ýörenoklar-da. O taýda ýaşar ýalak däl. Şu wagt granisany açsaň adamlar daşyna çykar. Ýaşar ýalak mümkinçilik ýok. Işlär ýalak mümkinçilik ýok. Ha bunu bular düzedibem bilmeýärler. Oňa da mümkinçilikleri ýok. Islegem ýok. Isleg bolaýanda-da ýok. Mümkinem däl. Bulan bulan şu derejä ýetiren adamlar bunu düzedip bilmeýärler. Olam dogry Sapar. Oň üstüne de bu öňüne ýene-de böwet bolýarlar da. Bunu has nemeder ýalak, ýaňky agyrlaşar ýalak ýagdaý edýärler da. Ne mysal üçin internet Ýa adamlary bilgiden mahrum edýärler-de. O bilgiden mahrum etmek diýmek näme diýmek? Ne şoň manysyny bir 10 ýyl, 20 ýyl mundan öňküsi ýalak däl-de. Bu manysy gaty üýtgedi. Ine ýene 5-10 ýyldan şu görýän hünärleriňiz bar-a, Halmyrat. Şolaryň 80-90 prosenti bolmaz. Ýok, ola dogry görnüp dur. Özem täze hünär, täze neme biz ýaňky çag diýilýär-de. Ýaňky eýýäm informasion demä geçdik-de. Dünýä geçdi, ol biz geçdik ýa geçemzok deme däl-de. Biz öň industrializasiýany sypdyrdyk. Hemme zat sypdyryp geç neme diýýärse. Ya ýene de pagta ýygýan adamlaryň hem gerek geldi indi. Öňe pagta ýygdyrýarlar ol. Özem çüýr ne gyşy geçip bilmeýärler. Ýer gaty erbet. O pagtaň tohumdan gutaryp durlar. Bir wagt. Seleksiýa ýok. Ýok, bolany bilen bol daýy. Ol bu taýdan ne tüýüm çykýar, ne neme çykýar, ony ýöne adamlara güzap. Ol bugdaýda da şolar ýalak tohum ýok. Aňry ýanda Owganystan tarapda bizden 3-4 esse köp hasyl alýarlar-da. Dogry. Özem howasam bir, nemesem bir. Özem uruş gidip ýören ýerde. Ne çökerdiler, ýa türkmen. Bilmedim muny. Gaty bilimizi guşap demetmesek, türkmen aýaga galmasa. Şoda Sapar aga ýene-de çykmadyk janda umyt bar diýýär-de türkmen şonuň üçin şu men pikir edýän şu soňky synanyşyk bolmaly adamlar öz ýurduny saklap alyp galjak bolsa Türkmenistan diýen döwlet ýer ýüzünde durjak bolsa şoň üstünde-de şu halk ýaşajak bolsa gelejegem boljak bolsa indi bir çen boldy-da näçe gezek diýmeli bu halka näçe gezek aýtmaly Bir söz bar türkmen dürtmeseň duýmaz ýaý 30 ýyllap diýilip diýilip diýmezi çykyldy şul millete. Näme üçin netije çykaranaklar Sapar aga ine gynançly tarapy şu. Neme Halmyrat aga bu netije bilinmän çykarylanok nemelikden däl. Jemgyýet çüýräpdir. Men ne daşynda gezip ýören ylymly bilimli, okuwly, men plan kes diýen adamlaryň pikirlerini diňleýän. Çüýrük. Ol ýaňky nemesine çenli çüýräp gidipdir-de. Ondan şolar düşünende näme bolar diýen. Düşünmänem duranok, şunuň e, barjak ýeri görünip dur-da. Ýöne akyla şuny etdirmediler. Etdirmejek bolup näme ederler-de. Biz e, ýaňky diktatura bilen göreşýändir öýdýär. Ýok, biz cehalet bilen göreşýäs. Ýaňky eli diplomly cehalet bilen. Ol ýaňky sowatsyz daýhan neme bilen däl. Eli diplomly, men bir zada düşünýän diýen jahiller bilen göreşýär. Ne biziň nemämiz, problemamyz şol o diktator diýlen adam bir adam ol, hiç zat. O unitaz ogurlap ýören düýnki neme burnuny syksaň arkasyndan zyrt edip bir zat çykýar. Ol ýöne şony şol edýän daş töwereginde eli Ýaňky türkmen diplomly nemeler bar da. Şolar. Özem bunu yzynam haos etjek bolýarlar. Ederler et, şol planlar şo da. Indi şonam etdirmän hökümet çalşyrmaly. Ýok, haos bolsa soň düzedip bolarmy, bolmaz gaty ullakan sorag aslynda. Türkmenistan durşuna ähli ýerini elläňde ine problema bolup dur. Bir sagdyn bir şularda bir hiç zat edara-da ýok, pudagam ýok, hiç zadam ýok-da. Okuw jaýam ýok, mekdebem ýok, sadigem ýok, hiç bir zady şulaň bir sagdyn logika gabat gelýän Ony ýörite edilýän Halmyrat ine ýaňky bir üçünji jahan urşy ýalak urşy çykarmak üçin öňünden taýynlyk görülýär-de. Şu öňünden ýaňky altyapysyny taýynlaýarlar. Ne türkmençe düşündirer ýalak demesin diýip. Ine Orta Aziýadaky ýaňky şoňa potensialy bar ýaňky gykylyga neme nemeler bellidir obýektler. Ne bir Türkmenistan, ne Özbegistan hem bolup bilýär. Ha, şulaň intellektual derejesini, bilim derejesini düşürmeli. Ondan şular ýalam kanal neme diýip çylyk goýberseň özi otlanyp gidýär ondan. Ondan olaryň araçy bolup geler ýene-de 5-6 ýyldan. Bu topragyň üstünde adam galjak gälla, ol araçy bolup gelýänçä. Ne ediljek bolýan, edilýän oýunlar şolar ýalagrak. Halmyrat aga. Ha bundan ya çykalga taparys. O ýaşlaram da işläp otyr. Ya hökümetiň ýokdugyny da şularyň özleri şu wagt ýagdaýlar bilen subut edýär-de. Şonuň üçin hökümet hökman gurulmaly. Ondan beýleki hökümetiň şu wagt guramasy bar diýilýän guramalar bar-da. Olaryň hem öňünde şert goýarys. Nä bar bolsaňyz düzediň, bolmasa olaram Bir ýan ujundan aýryp aýryp ondan Ýok, olaryňky düşnükli. Ine seret, ýaňy sen söhbetdeşiň başynda agzap geçdiň-de, şol Milli howpsuzlyk diýen gurama bar diýip. Ady bar-da, özi ýok. Içinde o oturan mahluklar, men bilemok, başga nähili söz ulanaýyn. Ýok, o mahluk däl, olar deme jübüsini işleýärler. Gazanç. Diňe şol jübüsini işläp, gazanç çeşmesi. Döwletiň ähli edarasyny guramasyny. Diňe bazy alyp satarlar hemmesi. Bu ne? Ykdysadyýet elden aýlanýar. Şolaň aýlyklary, ululyklary hem elden aýlanýan bolmaly. Mümkin. Owa, owa, mümkin däl, toşno. O giden ul zawutlar ýaňky elden aýlanýar da. Puly. Naliçka. Naliçka bilen aýlanýar. O kaýt daşy ekonom neme ykdysadyýet diýilýär da, ine türkler. Ýa uçoda girmeýän ykdysadyýet da. Hasaba alynmaýan ykdysadyýet. Ne ýagdaýymyz şeýleräk Halmyrat. Onuň demesi ne halk maslahat diýip bir edara bar. Hemme jedem şol edaraň işleşi ýaly işleýär-de. O taýda ne halk bar, ne maslahat bar da. O KGB-sinde de de bu istihbarat bar, ýa-ni e, razwedka bar, ne demesi bar. Olaň edýän nemesi ne e, Halmyrada bir telefon eden bolsa, şony tutup, şoň e, Halmyrat bilen gürleşipdirmi diýip, şondan berip 500-300 ýonmak, ýa gorkuzyp, ýa türmä salyp, şeýdip beýleki taraplaryndan dem etmek. Olaň ne bar nemesi şol. Ya çörek iýmeli diýerler-de. Özlerim ne men ne soňky demelerde aýdyp beren ne şulaň içinde 92-nji ýyldan bäri işläp ýören daşary ýurtlar bar da bir sany. Men özüm gaty gowy tanýan da. Sebäbi 5-6 aýlap men öýümde ýaşap ýördüler de. Özüm e, Türkmenistana gelende de şu Moskwaň üstünden Ýewseýew diýip ol ýoldaşymyz bardy. Daşary ýurt nemesinde işleýän. Şolaryň üsti bilen haýyş edip nemetdiler-de. Bil pullaram ýokdy şolaryň. Bildine bize berdik-de. Türkiýeli e, biri grek, şu wagt Awstriýada ýaşaýarlar ikisi. Biri milliarder. Özem e, maňa soňky günlere çenli deme berýärdiler-de. Nädip iş alýarlar? Kime näçe berýärler? Nemesine çenli. Ýa Hramowy näme alýar? Ýa Berdimuhamedowa näme berilýär? Beýlekilerine näme berilýär? O KGB-da kim krişawat edilýär? Hemmejesini sipoçkasy bilen. Ol ne? Şonuň üçin hem şolara sözüm bölýän we bagyşla sen şol howpsuzlyk şurasyny jogapkär edip goýanyz bir topar adamyň zähresini ýaraýdy öýdýän. Bilýär-de soň näme bilen gutarjagyny. Şulara bronirowny Mercedes ýasap berýänem şolar, alyp berýänem şolar, Mercedesiň sentrem şoňky. O eýleki traktorlar, nemeler, kombaýnlar, o-da şolaryň üstünden geçýär. Ýa nasoslar, beýleki nemeler. Turbasyna çenli şular getirýär-de. Özem milliarder. Ýaňky köl bar-a. Hawa, Türkmen köli. Hawa, şoňa ähli tehnikany şo getirip berýär-de. Ana barýar. O şu wagt bugdaý ýygyp, ýöne edip ýören kombaýnlaryna çenli. Özüm kime näme berýän boldy da aýdýan. Hemme biz Ana Döwlet Howpsuzlyk Komiteti Häzir kimi diňländen soň olar gider onda näme üçin aýtdyň diýip Sapar aga. Ýok, aýdaňda da aýtmaňda da men olar bilen ýöne adamkärçilik neme şeýle. Başga-da mesele kän Sapar aga. Ýöne problem üstüne problem. Hana indi bular harby gulluga indi ýigit tapanaklar diýýär-de, ilat, millet şu bolup duran zatlary görüp çagalaryny gulluga-da beresi gelenok. Şonuň üçin dürli ýollar bilen para-peşgeşiň üsti bilen çagalaryny okuwa salan bolýarlar diýýär-de. Okuwa girse diýmek gulluga çagyrylmaýarmyşyn-da. Ol okuw diýenden biz bilýäs nämedigini, diňe para-peşgeş bilen. Hiç o taýda bilimem ýok, ylmam ýok. Hiç zat ýok. Indi şol e, indi okuw başlanjak sentýabrda şoňa çenli kim eline düşse şu polislermi, woýenkomadyň işgärlerimi, harby komissariat tutup göni e, harby gulluga äkidýärler diýýär. Indi powestka-da ýok, çagyryşam ýok öňki ýaly. Tutan ýerinde çagalar äkidip indi gulluga. Ondan gulluk bolmaz. Soň şo çagalar watany gorap bilermi ýa islärmi? Olarda tejribe barmy, tälim barmy? Bularda taktika, strategiýa barmy harby gullukda? Hiç zat. Boş, nol, zero Sapar aga. Zerodanam aşak. Ol alaja-mulaja goşunlar bar-a, ýaňky paradda geçirýän. Olar diňe bir ýerde bir bir granat gürpelleýänçädir hemmesi gaçyp gidýär balagyna goýberip. Olardan esgerem däl, olar ofiserem däl. Ýok, komendantskiý waýska diýip. Ol diňe paradnyý ýemeler, soldatikler hemmesi, ol görnüp duran zat. Adamyň gözüne çöp atmak üçin edilýän oýun. Hemme zatlar şunda Halmyrat ýaňky türkmeniň ýaňky saçakda ýaňky saçak başynda tostuna çenli ýalan bu. Düýnki gürrüňi diňledim ha. Dogry. Allah diýip arak içip oturandyr. Mollasyna çenli ýalan. Men gaty geň görýän ýaňky millet özümiziňki bolýan Halmyrat bu bu derejä ýetmesine. Ýok, ol eme prezident diýeni ýalançy bolsa, ol Mekgä gidip konýakdan doýup gelse, oň aşagyndakylar näme bolar? Şo 92-nji ýylda bolan zat, şony aýdyp bereňde-de adamlar şoňa ýok, bir ýetim çaga diýýär-de, ine, bize sereder, ine, atalyk göz bilen diýip. Ine, ana seredýän bolsa, ine netijesi, miwesi. Ataňyz özüňize noş bolsun, ana. Hawa, ine. Özlerem ýaňky biziň bir ýerde ýalňyşlygymyz bar, Halmyrat bilmedim, nirde ol ýaňky medeniýetimiziň bir ýerinde otyr ýa-da däp-dessurlarymyzyň bilmedim, genetiski bir üýtgeşik neme bolmaly däl, bolmasa zehinli adamlaram kän çykýarlar, neme diýýärler. Ol ýöne pikir ediş nemelerem gaty neme-de. Ine, neme oglanlar sorag berýär. Ýaňky 25-nji noýabrda gatnaşanlar barada informasiýa ber diýip menden soraýarlar-da. Neme diýip, kimler, nämeler diýip, onuň internetde bardyr diýsem, orsça, onnoňam iňlisçe çykýar-da. Şoň türkmençesi hem ýok diýen. Ýok, o türkmen olaň edenem orslar ne Witaliý Ponomarýow bar, şolar ondan Keýt dagy iňlisler türkmeniň biri golaýyna-da baranok. Ol iş iş bolsa biziň türkmenimiz elinden poh gelýän millet hiç zatda ýöne biriniň gürrüňini edip ýa nemesini etmeseler başga. Elinden iş gelýän nemäni men entäk kän görüp bilemok Halmyrat ýa tanýan bilýänimiz az. A ýok şunça ýylda çykar-da bar bolsa adamlar. Görüp dursa şol ikimiz söhbetdeşlige başlamaka dym-dyrslyk syýasy meýdan boş ýatyrdy, ykdysady meýdan boş ýatyrdy diňe şol hukuk goraýjylaryň iki-ýekesi bolmasa. Kömelek ýaly öräýdä ählisi. Diýmek, şol şo zatlary etdirmejek bolup edilýän oýunlar, syýasy oýunlar hemmejik zat. Şu halk oýanmasyn, şo körlügine galsyn. Çykany çykdy, galanam şo taýda genosid. Ozal aýdyldy, şo halk ajala buýrulan diýip, ynanmady adamlar ikimiz. Ondan öňem şeý. Ine seret indi, yzly-yzyna iki ýyl bäri ne o taýda Ekin bar, ne dikin bar, ne iş bar, ne ne güzeran bar. Daşyndakysy kösenip ýör, yzyndaky galanyny-da içindäki kösenip ýör, daşyndakydan tamakin bolup. Ine, daşyndakam indi bu günki gün indi öňki gazanjy ýok, mundan bir ýyl, iki ýyl ozal edilýän gazanç Türkiýede-de ýok diýip aýdýarlar-da, men özüm-ä bilemok. Ýok, ýok, ýagdaý gaty kynlaşdy. Indi Türkiýede, Orsýedem bir ýan ujundan paketirdi edýärler Türkmenistana, neme, gözýaşlaryna bakanoklar. Ýok, indi 30 sentýabrdan soň Orsýet hemmejigini deport etjek. Neme, olaň öz ýagdaýlaram kritiski türkleň, o şoň üçin ol içini bulaşdyrjak bolmasa, Türkiýäň ýagdaýam gowy däl, orslaňkam olaram nä telewizorda zatda görýäň welin rehim şepagadam ýok. Ýok. Neme-de ýok, edil ýöne haýwan bir ýana bir ýeri sürüni üýşürişleri ýalak edip paketirde diýerler orslar da eger eger gaty yrkçy. Men nä uly gaty neme döredi. Ottorženiýa men edil rusofob ýa neme däl bolýan ýöne adamlar bilen beýle obraşat edilenok. Kim bolar? Bolup bilişleri şo-da, ana görýäň. Esasanam şolar, görýäňmi, Orsýetde işläp ýörenleriň köp bölegi özbegistanly, täjigistanly, türkmenistanly az-da o taýda. Bar, ýeterlik kän, türkmenem kän, Halmyrat. Aý, şol ýöne Nyýazowyň döwründe çykan bir 300-400 müň adam bolmasa, şondan soň ne, kim gitdi? Kän, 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 bilemzok, Halmyrat. Gaty kän student bolup gidenler bar. Indi olaram yzyna gaýtaryljak bolsa, dokumentsiz zatsyz işläp, okap ýören studentler indi olar gaty kän. Ýok, köçeden tutup üýşürýärler bir ýerik. Edil neme ýaňky zagona, zagony neme edilen ýalak. Hawa. Türkiýede-de deme Ha, köçede tutup ýör, suratlar görkezdiler, polis maşynlar. Biziň halkymyzda bir söz az, iki söz köp, bir ýarym sözem nirden tapaly Sapar aga? Halmyrat aga bulaň bar gyssanýan zady şuň nemesi abraýy ikimiziň üstümize galar öýdüp şondan gyssanyp neme üstümize topulýarlar. Aý ýok, etjek bolsalar hany şolara berýäs. Etsin şolar, bizem aýagymyz süýnürip oturaýyk. Etsin şolar. Kim etme diýýär? Olar käbirlere näme etjek, näme etjegini bilmeýän adamlar näme diýsin, näme etsin Sapar aga, bu hiç zatdan baş çykarynok. Men bilemok şu mal döşüni ýyrtyp bererler. Özüm bolsam-a bir süri goýuna mynanjak däl obamda. Bu bular bir aňsat zatmyka diýip döwlet. Ýok etsinler. Millete ýelik etmek. Etsinler, hany çykarsynlar. Ol biziň aýdan zadymyzy, biziň edýän teklibimizi tersine ýorup, tersine depip, Şoň julun çykardy. Bular nähili adam? Men haýran galdym. Gerek dälmikä bulara? Adamlar hem diňleýändir, düşünýändirler. O käbirisiniň ha näme ýaňky at goýar ýalagam däl. Diýmek, ýaňky gatyrak zadam diýmejek bolýas. Aý bolýa zat diýme Sapar aga şonsuzam biz ikimiz eme ady ýaman ýa gara dolly şulaň gözüniň öňünde özleriniňkini bilenaklar näme üçin şular onda özlerine bir jogap bermeliler näme üçin özüňiz 30 ýyllap dymyk gezdiňiz bolýa biziň diýenimizi etmänsiňiz diňlemänsiňiz biz gerek däl aslynda e özüňiz näme etdiňiz şo watan bardy siz ediň menem arkaýyn siziň yzyňyza düşüp watana baraýyn meňem o taýda mazarlam bar dogan garyndaşlam bar Ediň siz men oturaýyn diýende. Ýok, onam başaranaklar. Ýöne sizem etmäň diýýär. Düşýäňmi? Ha, ýöne deme düýn bir ýerde bir gürrüňjik neme edip kesip goýberipdirler. Owa. Sapar Yklymow diýýär, işläp ýoka näme üçin düzetmändir buny diýýär. Hä, diýýär, şuny aýt diýýär diýip, şeýdip bir ubluduk ýalak biri bar şo taýda. Men at tapamokdan şoňa. Hakyky ubluduk. Owa, ýaňky Sapar Yklymow eder ýaly birinjiden oň elinde haky hukugy ýok. Ol ikinjiden o ministr däl, üçünjiden hem ol ministrligiň hem 8 sany orunbasarynyň biri. Näme ol Sapar Myrat Ataýewiň ýanynda oturyp, ýa oň roluny ýerine ýetiripdirmi, etmedi. Sen şol eneňe ataňa ber şol soragy näme üçin şolar etmedi? Hiç bolmanda öz hak hukugyny, öz maşgalasyny goramady. Şol diktatoryň garşysyna ýa şolaň edýän herekediniň garşysyna. Näme üçin dymyp oturdylar 30 ýyllap? Hä? Bersin özüne, şo şu şo soragy saňa ýa maňa berýärler, özüne bersin. Siz näme etdiňiz? Ýa ene-atalaryňyz näme etdi? Aýdyň. Biz utanyryn, indi şular şol etdi, siz şuňa kömek etmediňiz ýa gyrada seredip durduňyz diýip. Aýtsynlar. Kime kömek etmändiris? Aýdyp bersinler. Biri haýyş edipdir-de gyrada durupdyrysmy? Ýok, ola deme, olyňyz bir neme bolyn, oň üstünde biz oppozisioner diýip, ýaňky syýasy beşşe neme edip böyle kowalap. Indi şol bir zat berlermikä diýip şol çykyş edip halka alýarlar-da, soňam ine biziň aňyrda hökümet yzarlaýar, bize gaçyp atalga beriň diýip Ýewropa çykmagyň öýemesinde, yşgynda köpüsi. Men görüp otyryn, öňki çykyş edenler Farid Görgülinem ýok diýmek. Diýmek alandyrlar-da eýýäm oturymy. Farid Görgülinem eýerläp münüpdirler öýdýän. Adyny kän agzaýarlar welin. Şeýlemi? Hawa. Aý bolýar. Halmyrat aga şu taýda gutaraýaly buny, demä dem etmäli. Bor Sapar aga görýäňmi? Bulan soňa waka zeýrenmäge başladyk. Watandaşlar bu beýle däl bir. Bular Halmyrat aga nem etme bu ýeke o içindäkiler däl, indi daşyndakylaram bulaň bir toparyny üýşürip, ýaňky ojar oduny, ýaňky bitlerini çäýnek ýalak etdirer tuta. Ine, ine ýene de ertine Sapar yklym, ine diktator. Diýsinler, diýsinler, men başga näme diýeýin? Ýa siz özüňiz gowusyny ediň baryňda bizem seredeli. Ýok, olar şoldan az jeza neme-de däl. O näme edip ýörenlerini özleri gaty gowy düşünýärler. Ýurduň ýagdaýyny. Ýok, bilýärler olar diňe şol sada halka eme gözüne çöp atyp aňyrda hökümet arlamaly ýa özüň hökümet diýip atlandyran bärde-de olar arlamaly. Şeýdip wagt tutjaklar-da. Ýa ýene indi şu Amyderýa gurady bol ýene birki ýyldan o taýda halkam galjak gel Sapar aga. Hawa. Halkam galjak gel. Içere suw boljak gel. Soň içinde biziň hem ýüzlerçe ýüzlerçe dogan garyndaşlarymyz bar, olar hem ölüp gitmeli il bilen deň hatar. Olar hem halas bolmaýar. Adamlar müjer düşünen hakka. Gabyr bolsun şolaň wezipesem beýlekisem bir ho bir watanly mesele toprakly mesele ýüze çykdy indi. Adamlar biraz gözüňizi açyň oýanjak boluň. Bu biri etmelidir diýip düşünmäň. Kim etsin özüňiz etmeseňiz. Özüňizden başlaň. Ýok bize neme bergimiz ýok Halmyrat ýöne şu watançylyk nemämiz berjaý edip ýörüs. Şoda ýok hiç kime bergimiz ýok. Bir Allah Tagala jan bergimiz bolmasa kime bergimiz bar? Eger kime bergili bolup gaýdan bolsak aýtsyn arzasyny ýazsynlar. Görkezsinler faktlar sen indi pylanyň saňa degişli ýer döwlet soýupsyň ogurlapsyň maňa-da şony diýýärler. Görkezin bir ýeke fakt görkeziň getir. Eme Halmyrat aga bular meň eden işlerimi aýdyp bilenoklar. Hawa. Ýöne pul ogurlapdyr diýip. Hawa. Ýöne şu näme daşynda şu gygyryp ýörenler bar. Indi bir sapar aýdaýyn. Rugsat ber. Şulaň ählisi hemmesi birleşip Ýedi pyşdyny orta goýup menem bir tereziň bir gapdalyna nemetsinler. Agyr basmasam götlerine sokaýsynlar meni. Hemmesi biri ikisini diýemok men. Şu daşynda içindäkiler hem şonda ala. Ýedi pyşdyna çenli terezä münsünler, enesini, atasyny, kakasyny, babasyna çenli mündürip, o menem tereziň bir gapdalynda men hemmejesiniň hasap kitabyny görkezip bererin. Özem hemmesiniň atçody bar. Hemmejesini görüp, parlap, görüp neme edip bolýar-da. Siziň görüp bilmeýänligiňiz ýa-da bilmeýänligiňiz e, meň günäm däl. O aýtmaly, halka düşündirmeli adamlaram siz bolmaly. Men aýtmaly däl, men näme edenimi. Şolaryň biriniň hem men tanamana mümkinçiligim ýok-da. Birinjiden bilim derejesi ýok, bilgi derejesi ýok. Ikinjiden bir çaknyşýan ýerimiz ýok-da hiç ýerde. Bolmady o. Ýöne bir topar nejis, ýaňky wyždansyz, nemesiz, mertebesiz agzyna gelenlerini diýip böler. Bularyň haýsy birini ýakjak, Halmyrat? Dünýäni Onsoň onuň şol watana barmajaklygynyň hem subutnamasy bolup dur-da, eger-de bir ýerde watana baryljak bolsa, häzir täze Türkmenistany gurmaly bolamyzda, şol adamlar geljek bolsa, ýaşmaga bir ýer goýmaly-a, how, ýüz goýmaly bir, el uzatmaga-da. Şol adamlar şu diýen sözünden soň, men-ä elim berjek däl salama şolara. Ýöne kimsin, hany watan halka gerek bolsa, hany şolar barsyn, men sözümde durýan, üç aýlap telewideniýe elinde. Kanunyň çäginde näme çykyş edýän bolsalar etsin. Ýöne bir ädim saga ýa bir ädim çepe kanundan sowuljak bolsa, şo taýda-da kanun boýunça-da jezasyny alar. Kimem bolsa. Menem şo ýagdaýda. Olar oýun edýämkä diýýärdi. Ýa ine şol gitmejek adamlar şol nerwiňi oýnaýarlar-da, aý belki şu iki sany garryň nerwisini gozgaýly, belki ýüreginden tutup öläýjek diýip pikir edip ýörler-de. Arada syrkawlanda, aý sen entägem dirimiň, öleňakmy diýip hat ýazýar. Oho. Ine şeýleräk Sapar. Aý bolýa gel şu taýda. Bolýa, bolýa. Bol, hormatly watandaşlar, indi şu aýdylan zatlardan gaýrat ediň, her biriňiz özüňize degişli netije çykaryň. Watan gaty uly howp astynda. Ol 41-nji ýylda üstümize nemis çozdy diýýär, ony goranyp bolýardy, ýöne nemisi öz içiňden çykanda goranmak gaty kyn eken. Şoňa dogry düşüniň. Faşistler hany döwleti dolandyryp otyr. Bularda rehim-şepagat ýok. Hiç birimize. Eger, eger, eger. Şonuň üçin indi boldy indi bir çen çak boldy. Indi aýaga galynjak bolsa şu soňky möhlet soňky mütdet geliň bir karara owa millet bolup. Siz etmeseňiz bul işi hiç kim hötdesinden gelmeýär. Men şony aýtjak boldum. Bor onda sag oturyň öýüňize saglyk Sapar aga geleniň üçin Taňry ýalkasyn ikimizini uzakdan bäri söhbetdeşlik etmändik. Sag boluň saglykda toýda görüşeliň. Sag boluň ildeşler saglykda görüşeliň.